Kabullu üniversitet studentleri Owganistanyna asuda adamlaryň öldürilmeginiň köpelmegine garşy protest gurnadylar. Protestçiler hökümeti asuda adamlaryň öldürilmegine günäkär adamlary suç jogapkärçiligine çekmäge çağırdylar. Mukaddes Ramazan aýynyň dowamyna ýurt boýunça onlarça adam terror hüjümleriniň we howpsuzlyk güýçleri bilen jeňçileriň arasyndaky çakmyşyklaryň pidasy boldy. Pakistan'da Banu'da tire yaşurları ayarların yaşayan yerinden göçmeli olan adamlar için kurulan kömek merkezlerine varıp paylanyan insanperver kömeği almağını qadağan ettiler. Tire yaşurlarının yığınağı ayarların kömek için uzun nöbete durmağı öz medeniyetlerine karşı gelýär diyen karara geldi. Yaşurlar hükümetin berliyan kömeği ayarların erkek karındaşlarının almağına ruhsat vermeğini soradılar. Arağın hökümet güýçleri Fallujadaky, Gunwatardaky Anbar vilayetindäki sünni jeňçilerine garşy howa darwalaryny urdular. Yerli çeşmeler pida bolanlaryň arasynda asuda adamlaryň hem bardygyny aýdýarlar. Häkimiýetler Demirgalyk we Gunwatar ragty ul territoriýany basyp alan sünni jeňçileriniň ilerlemesini togtatmaga çalışýarlar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde harby suwut olarly hökümet resmiýetleriniň 28-siniň şol sanyna gaçgaklykdaky öňkü prezident Kurmanbek Bakiýewiň garşysynda köpçüliklerin adam öldürmek bilen bagly çykarylan hökümleri okumagy başlady. Suwut edilenler 2010-njy ýylda Bişkekde hökümetiň garşysynda gurulan we Bakiýewiň işden çetleşdirilmegine getiren wakalarda 90 çemes adamyň öldürilmegini gurnamakda aýplanýar. Hökümleri okumak üçin wagtlar öýdülýär.